Kudratında beýgelen, äkli zatdan dawaraly Hudaý nähili beýik. Gökler onun beýikligini yglan edýär. Gök gümmede onun ellerinin işinden habar berýär. Olar her gün ol barada aýtmagyny dowam etdirýär. Gijeden gije onu tanadýar. Hudaý gökleri yaradanna yeri hem yaratdy. Ol şeýle hem ýeriň topragyndan adamy ýasady we onuň burnuna ýaşaýyş demini üfledi. Soňra Hudaý Adam atan gapyrgasyndan howenäni ýasady. Söýgüniň Hudaý erkegi we aýaly özü bilen gatnaşyk edip biler ýaly öz keşpine yaratdy. Şeýlelikde ilki başda olar Hudaýdan gorkup, onu syýlap, onuň bilen sazlaşykly ýaşaýardy. Emma günleriň bir güni bu gatnaşyk bozuldy. Şeytan aýaly gadagan edilen miwäni iýmekde azdyrdy we ol muny adamsyna da berdi. Ol da onu iýdi. Muny etmek bilen adam Hudaýa garşy çykyp öz ýoly bilen gitdi. Bu güne sebäpli adamzat Hudaýdan çetleştirildi ve Eren bağından kovuldu. Emma Hudaýyň adamzada bolan söýgüsi bes etmedi. Ol hiç haçan öz yaradanlarından aýry bolmak islemeýärdi. Emma adamzada eden günäs üçin ceza bermän, Hudaý nädip mukaddes we kämil adalatyň çeşmesi bolup biler. Öz mukaddes kitabyna Hudaý dünýäni özüniň hökmünden halas etmek meýlini aýan edýär. Ibrahim peýgamber ilkinjileriň biri bolup Hudaýyň bu meýliniň äşkär boluşyny syýnlady. Ibrahim dogry adamny. Sana ak pata berjek we seniň nesillerini deňdiň çägesi we göğüň ýyldyzlary ýaly köpeltjek diýip Hudaý ona wada berdi. Ibrahimyň diýen edijiligini synamak üçin Hudaý ona ogluny özüne sadaka hökmünde gurban etmegi buyurdy. Ibrahim Hudaýa inandy we ona boyun bolmagy saýlady. Emma ol ogluny öldürmek üçin bıçagyny galdyranda Taňrynyň periştesi onu saklady. Ol Ibrahimyň Hudaýdan gorkýandygyny we ona boyun bolýandygyny gördü. Soňra Ibrahim şahlary gür agaçlaryň arasynda çolaşan goçy gördü. Ol oglunyň deregine şol goçy gurban etdi. Şeýlelikde Hudaý Ibrahima günä üçin wagtlaýyn tölek hökmünde gudynyň ýa-da şoňa meňdeş malyň soýulmalygyny görkezdi. Bu gurbanlyk adamzadyň ähli günäler üçin tölek boljak. Iň ahyrky gurbanlygy Hudaý üçin edýänçe dowam etmeli. Günäniň adamy Hudaýdan çetleştirişiniň deregine Ibrahima berilen gurbanlyk gatnaşygy dikeltmelidi. Mukaddes ýazgylarda bu dünýäniň günäleri üçin beriljek ahyrky gurbanlyk bolmak üçin gelýän biri barada gurrun edilýär. Ibrahimyň oglunyň deregine goçun gurbanlyk edilişi ýaly adam hem bagyşlanyp biler ýaly
Onun yerine şol biri qurban edilmeli. Käbirler oňa Mesih diýerler. Ýagny ol gelip dünýäni Hudaý bilen hemişelik ýaraşdyrmaly. Peýgamberler Mesih barada köp zatlary takykluk bilen onun gelmedinden yüzlerçe ýyl öň aýdypdyrlar. İşaya peýgamber onun doguluşy täsin bolar diýip öňünden aýdypdy. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Oňa ruhy manda bolan Hudaýyň oglu diýen ady dakarlar. Mika peýgamber Mesihiň Beytullahymda eneden doguljagyny öňünden ölüpdir. Zekeriya peýgamber bolsa, onun Ýerusalime taýharyň üstünde girjekdigini öňünden aýdypdyr. Şeýle hem ol, Mesihiň ýyzyna erijileriniň biri bolan Ýudanyň oňa dönüklik etjegini aýdypdyr. İşaya peýgamber Mesih gelende onun etjek işlerini welilik etdi. Rebbiň ýalkany garyplara hoş habar wagyz eder. Göwnü çökkünleri ruhlandyrar. Tutsagullara azatlygy yglan eder. We Rebbiň öz adamlaryny halas etjek wagtynyň gelip ýetendigini jar eder. Ol Mesih kimke? 1-nji asyrda İsa atly peýgamber ýaşap geçipdir. Käbir adamlar ol barada peýgamberleriň welilik eden insany diýip pikir edipdirler. Bu çyn bolup bilermike? Onun durmuşunda özü barada welilik edilen zatlar berjaý boldumy-ka? İsa peýgamberden hem beýik boldumy-ka? Häzir siz mukaddes ýazgylarda ýazylyşy bolan wakalary öz gözleri bilen syn edip, gurrun berýän adamlaryň şaýatlyklaryna esaslanan İsa'nyň durmuş taryhy bilen tanışarsyňız. İsa'nın roluna hiç kim münasip bolup bilmese de onu bir aktör yerine getirýär. Munyň maksady bizim İsa aleyhissalamyň durmuşyny düşünmegimiz we ondan öwrenmegimiz üçindir. Qadirli Fiyafil, bu zatlar barada haqiqaty bilmegim üçin men saňa bu ýerde bolup geçen wakalary birin-birin ýazýan. Kesar Augustun Rimin imperatory Beyk Iridin mulsa Yudeýanyň padşahy bolan nurny Hudaý tarapyn nazar etip bir Meryem atly päk gyzyň ýanyna Cebrail perişti berilýär. Korkma Meryem, sen üstünden Hudaýyň keramatyny, sen göwreli bolarsyň, emir ogul dogurarsyň. Oň adyna bolsa İsa dakarsyň. Bine hilbeýle bolýar. Men pek gyzagır. Seni keramat nur urşabalar, hem Taňrynyň gudraty bilen keramatlanarsyň. Şoň üçin ol keramatly şaga Hudaýyň perdendi diýerler. Onsoň Meryem Elizabetaň ýanyna bardy. Olam özüniň ýaşyna garamazdan göwreli bolupdy. Elizabeta, Meryem. Men uyojugum. Sen iň bagtly ayal. Sen çağaňyň bagtly bolar. Çünki men sen sesiň eşitmadymy, göwremdäki çağa şatlykly oynaklap başlady. Men kalbim Taňra alkyş okýar. Gudraty güýçli halat ýerime şatlanyp men ruhum göterilýär. Çünki şu günden başlap hemme nesiller meni siýlar. Rimin imperator August Kesar'dan ilat ýalygyny geçirmeliýän beýik ferman geldi. Galileýede hemde Yudeýede her bir adam hasaby almalydyr. Şäherde ýaşaýamy ýa-da obodo, onuň ata-babalary nirede eneden gorup durlar. Bary ýazylmalydyr. Onsoň Meryem özüniň ozullyň adagyry solan Ýusuf bilen ýazlyşmagy
Judeyadaki Vifleyem şäherine geldi. Emma Vifleyemde olar üçin yer tapılmadı. Soňra olar bir mal ýatagynyň burçuny özlerine pena tapdylar. Şu töwereklerde çopanlar vardy. Olar goýulmakýadylar. Haçanna giýje olaň öňünde Taňryň periştesi peýda bolanyny oň keramaty töwere günnüzlük ýal etdi. Begice Davudyň şäherine siziň ýalkaýjyňyz Taňrynyň nepes ogly İsa aleyhisselam dünýäye indi. Çopanlar şonu dünýä inen çağany sallançagyny görmäge howlukdylar. Ýalkaýjynyň dünýä inen barada hoş habar ilk ýaýradanlarym şolar boldular. Bir hepde geçen soň çağan sünnet etmeli bolanyna oň adyny İsa takdylar. Bibi Meryem bilen Ýusufony Ýerusaleme Taňryň huzuryna alyp bardylar. Wada tanada olary ýaşyl goja Simeon duş geldi. Oňa keramatly ruh tä İsany görýänçe ölmezlik wesiýet edipdi. Ey Taňrym, men haýny seni öz sadyk goluňa wesiýet etsiň ýaly öz uğruna göýberip bilýän. Çünki men gözlerim ýalkaýjyny gördi. Bu çağa Taňryň saýlany. İkiňiziň bagtyňyz açyk bolsun. Dini de surlar gutaran soň olar Ýerusalemden Nazarete gaýdyp geldiler. Haçanna İsa 12 ýaşna ýetenne Ýusuf bilen Bibi Meryem ony Ýerusaleme Pasxa bayramyna gitdiler. Ýöne bayramçylykdan soň ýerlerine gaýdyp gelýärkäler ogullarynyň ýokdugyny gördüler. İsa Ýerusalemde galypdy. Olar ogullaryny gözläp şähere dolanyp bardylar. 3-nji güni ony Wadatxanadan tapdylar. Ol Ýudeýanyň dinar ýaşularynyň arasynda oturan eken. Beýle sowallary berýän bu kimiň ogly? Bu Nazaretden ýyldymda düşüp gelýändir öýtdik. Ürrüňde goşulýany bagşla görýän. Hemmeler oň aklyny, düşünjesini haýran galdylar. Oğlum sen näme üçin beýtdim? Ýüregimi diýarly. Kakyn kimdiň sen gözlemedik ýerimiz galmady. Näme üçin meni gözlediňiz? Ýa-da siz meniň atamyň ýoluny ýöretmeliňmi? Bilmeýärmidiňiz? İsa olar bilen Nazarete gaýdyp geldi. Ol özüniň akyl paýhasy bilen, özüniň kemale gelmegi bilen, Hudaýyň we adamyň hormatyny gazanmagy bilen tapawutlanýardy. Inspirations film kinokampaniýasy Lukanyň Injiliniň esasyna döredilen İsa adly filmi siziň dikkatyňyza hödürlýär. Film altygarly ifadyna türkmen film kinostudiýasyna türkmen diline geçirildi. Türkmen diline terjime eden hem rejissori Hanyel Agahanow. Türkmen diline ses verenler İsa Aman Bayramnerdiýew, alyp barjy Nurul Urazurdiýew we başgalar. İmperator Tiberiýanyň häkimlik sürmeginiň 15-nji ýylynda Ponti Pilat Ýudeýany dolanýarka, Irod Galileýede ýol başçylyk edýärkä, ilkinji ruhanlar Anna bilen Kayafa döwrüne Hudaýyň kelamyny ýan çylykdanlyk deşdi. Onsoň ol günäleriniň ötülmegini ilep, towba edip çokunmagy nesihat berip, bütün Ýordan ýurduny aýlanyp çykdy. Inniden beýle günä işetmekden saklanyň. Towba ediň. Hudaý siziň günäňizi geçer. İsa-y Peýgamberiň mukaddes kitabyna ýazylşýaly Çölistanlykda bir owaz ýanglandy. Gudraty güýçli üçin ýol taýýarlaň. Gudraty güýçli üçin dogry ýoly taýyn ediň. Hemme jülgeler gömülmelidir. Dağlar, bayırlar, tepeler düzlenmelidir. Egrem uğramlıklar gönöldülmelidir. Ödür-südürlükler bolsa tekidlenmelidir. Şonda her bir adam
Tanrı'nın halat ediyenini görür. Bizi näme etmeli? Sen ayda. Siz bir sürü ağzalı kezzaplar. Sen bizim ne etmemiz kıya? Hakikat ayt. Yol görköz. Bir nire etmeli. Kimin köynögi iki bolsa, köynöğünün birini köynöksize bersin. Kimde adık var bolsa ağaçları bilen paylaşsın. Oğlum. Biz bu yerde salıkçınıyız. Biz ne etmeli? Yığınamalısından artık yığınamam. Yeri bize näme aýtjak? Biz näme etmeli? Kişinin elinden güç bilen pulunu alıcı olmaň. Hiç kaçan kişe töhmet atmaň. Öz hakkınıza kayıl bolun. Sen bir ayt. İsa diýilýän senmi? Men sizi suw bilen şokundurýan. Emma menden başga has mertebeli biri gelir. Men oň şaragynyň bagyny çözmäge de yaraman. O sizi keramatly ruh bilen hemem ot bilen şokundur. O ýagşyny ýamany elekden geçiren ýaly saýlar. Hemem anan ýanlary töweregine ýygnar. Mukaddes ruh kepter sıpatdy gelip İsa'ň evine gondy. Şu wagt asmandan sen men eziz perzendim, men gowy niyetlem saňa siňenlerden ugaz eşdim. İsa 30 ýaşyna ýetende öz gullugyny berjay etmäge başlady. Ol keramat bilen ruhlanyp ýardanyň dolanyp geldi. Ruhu ony çöllüge alyp bardy. Şo ýerde şeytan ony 40 günläp her türlü nygmatlar hödürläp azdyrmagy synandy. Emma ol hiç zat datmady. Onsoň şeytan oňa şey diýdi. Eger de sen Hudaýyň perdendi bolsaň, onda sen Hudasyň çöregi öwrülmegini emret. Kitapda adam diňe bir çörek bilen ýaşaman Hudaýyň kelam bilen ýaşar diýilipdir. Onsoň şeytan onu dağın üstüne çıkarıp ona göz açıp yumas salımda bütün dünýäni görkezdi. Şu baýlyklaryň üstünden höküm sürmegi saňa tawşararyn. Çünki bular menki, kim islesen berip bilýän. Eger de sen maňa taqdim etseň, şularyň bary senki bol. Kitapda diňe sen öz Hudaýyňa taqdim et. Hem de diňe şoňa gulluk et diýilipdir. Soňra şeytan onu Ýerusaleme getirip Wadathanaň tepesine çıkardy. Eger de sen Hudaýyň perdendi bolsaň, şu ýerden aşaklygyna bökersiň. Çünki mukaddes kitapda Hudaý öz periştelerine seni goramagy tawşarýar. Hem de olar seni ellerine götererler. Hatta senin ayaklaryny da daşa degirmezler diýilipdir. Kitapda öz Taňryňy synama diýilipdir.
Onsoň İsa öz öňüne we sen ýeri bolan Nazarete dolanyp bardy. Qorgun. Salam. Şemme onu İsa adatdaky syýaly ibadathana bardy. Oňa İsa Peýgamberiň kitabyny okap berdiler. Tangryň ruhu maňa siňdi. Çoň çynama maňa gedaýlary hormat etmäge, ýesirliň adatlygy çykjagyny, we körlüň gözleriniň açyljagyny, hemme evlenleri adatlygy ilan etmegi, olara Hudaýyň halat etse günüň gelini habar bermäge maňa pata berdi. O gowlatlar aýdy. Şu ýazylanlar men okap durgan berjay boldy. Ýazylanlar berjay boldy? Bu zatları diňe ýalkyjy berjay edipdiler. Siz maňa hekim, ödük dertten halat etden atalar sözüni ýatlatardyňyz. Siz maňa elbetde Kapernaumda bolanda öz watanyňyzdy berjay etdi diýerdiňiz. Men size aýtdym, öz watanyny hiç bir peýgamber tuwa edilýän nädir? Şeýle sözler bilen İsa özüni olan ýalkyjydygyny, adamlar ýalkymagy Taňry pata berip ýerenligini düşündirjek boldy. Ýöne gynansak da Musaýlar ony ýalkyjy hökmüne kabul etmediler. Olar ony gaýadan taşlamagy karar etdiler. Ýöne İsa ähli märekäň içinden geçip öz ýoly bilen gidiberdi. Şeýlelik bilen ol Galileýadaky Kapernaum şäherine baryp ýetdi. Rim baswalçylarynyň zulmy hemme wagtdakydan güýçli. Şoň üçin adamlar Taňryň ýalkyjysynyň gelip özlerini zulümden azad etmegine garaşýadylar. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam oğlum. Aýyk men götürürüm Kasimo. Götürür. Näme ol bizden gitmegi ony döwdümi? Bir zaday. Bir de näme döňürse bir zaday. Bir de öwre. Erik bakma. Bir sapar iki tane adam ibadathana ibadete geldi. Birisi dinnar adamdy, beýlekli bolsa, talgyt ýygnaýjydy. Dinnar adam bir gyra çekilip, "Ey Hudaý, men saňa minnetdar. Men kysganç däl, bir näçeler ýaly aýalyma beýgupalygym edemok. Sebäbi men şu talgyt ýygnaýjy ýalylar. Hep dede kede gagdym mekliýär. Düşügündümiň ondan birini saňa berýänni ibadat etmäge başlady. Talgyt ýygnaýjy bolsa diňe ýüzüni sallap, "Ey Hudaý, men günäkär. Erkekmin gelsin nip döşnürdi durdy." Men size aýdyn. Olar ibadathanadan gidenlerine dinnar adam däli talgyt ýygnaýjy Hudaýa wepal bolup çykdy. Çünki kim özüni ulumsy tutsa ol kiçeldiljekdir. Kim özüni kiçi tutsa ol ululdyljekdir. Ana o doraga ýüzeliň tuğunçuň ýerine. Şo ýerde toruňyz taşlap görüň. Aýym oğlum biz uzun izilap fermenlik ýöne tormala ýekece balygym düşmedi.
Yöneten hayiş etsen, torumu taşlayar. Yaku, ya! Ya, ayıklarını berik getirin. Balıkları çıkarmaya kömek edin, tüydür ha. Edip işim köp vakti tuttular. Bes edelim, şu yeterlik bu. Ver. Ey Huday günemet. Men günah iş ettim. Korkma. Inna adamlar mesul bulardı. Men yanıma gelin. Sözlenme kulak asın. Kalbinizi inceler. Anan yan bolsanız Hudaýy gözle. O yanınızdaka onu takdim edin. Näletkerde koy piyalinden kayıtsın. Kanunu bodayan ervet niyetinden nänsin hem Tanra takdim etsin. Çünkü ol ähli günäler geçýändir. On soň sizin kalbyňyz rahatlanır. Hem salamatlıkda yaşardır. Gelge, anhaun, Ferit. İsa, yalvaryan men ýygymy halas et. Oňar etmeň ýysin. Oyan 12 ýaşady. Inne bunha ölüp barýar. Kömek et, yalvaryan, kömek et. Ýaýyr, kulak asyp gyýdyň öldü. Ýalwaryň peýdasy ýok, mugallim adar berme. Korkma sen ýöne anan. O ýene de diýerler. Ağlama. Bıgıyız ölmeyenler dini uklaptır. Beyzim. Tur. Munnaharla. Onun bir dene molunu hiç kim aytma. Şondan köp wagt geçmäke İsa aleyhissalamy Matvey Levi duş geldi. Ol şäher dergüzüniň agdyna gömür kakygyny ýady. Men ýerime düş.
Ondan İsa wada etmek üçin bayırlyga çykdy. Şo ýerde giýjesini wada edip geçirdi. Ertesi gün ýerden bolsa ol apostollar dip at beren 12 san şagirdi bilen salamlaşdy. Simon olonga Piotrym diye. Oňdoğany Andrei. Jakub. Johan. Filip. Bartholomew. Matvey. Emde Fama. Alfeýiň ogly Jakub. Simon, oňa zelatan diýerler. Jakubyň dogany Ýuda. Emde Ýuda Iskariot, o soňra İsa dönüklik eder. Diýwanalar tez bagtly. Çünkü bütün dünýä sizinki. Ağaçlar tez bagtly çünkü karnyňy doýurarsyňyz. Ağlayanlar tez bagtly çünkü tez gülersiňiz. Sizi ýigrenseler, nälet deseler özüňizi bagtly tasap ediň. Hemmesi insan oğul sebäp bildir. Egerde şeýle bolsa gaýtan siz şoň şahatlanyň. Asmanyny siziň fiiliňiz uly bor. Çünkü peýgamberler bilen atalar şeý dipdirler. On 17, 18, 19, 20. Ine menne barşy? Menne barşy diýdiň näme? Kim bay bolsa dat günne. Siz görjeňizi gördüňiz. Ay, o bay bolmak isleýän ok. Bu bir kim hakkı? Bugün kugulýänler dat günüňde. Çünkü bahmaglardymyz. Tedeu barşa çıkartalar dat günüňde. Çünkü galyp peýgamberleň atalar da şeý dipdirler. Ýöne kim kulak asýan bolsa, men oňa öz düşmanyň söýdi diýer. Seni ýörenýänden günäsini geç. Näletlenleri işiň oň bolsun. Bugünüňe degenler üçin doga oku. Eger bir duluň ursalar, beýle kiň tut. Ýa-da teň eňiňdäki doganyň alsalar, oňa köýnüňim çykaryp ber. Dileýänleri hemişe sata ber. Bir zadyňy eliňden alsalar, onu ýyzyna berdiňmi? Özüňi näme diýen bolsaň, keseklere de şon et. Eger de diňe özüň töýýänler töýýän bolsaň, näme üçin Hudaýdan şepaata garaşýar? Diňe özüňe ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaň, näme üçin minnetdarlyk garaşýar? Onu günälerim şeý diýerler. Näme üçin o zenany elini nägürýär? Oň bilen gürleşmäge oň ne hakkı var? Ýigrenji. Yok.
Düşmanlarına yağışılık edin. Hemişe qarıdı verin. Ulu tiyliği münasip borsunuz. Tezi Tanrı'nın tövgüsünü kazanırsınız. Çün kol kadir bilmezlere de ızgıysızlara da den derecede erehimli. Sizem Tanrı'nın erehimli yağlı erehimli olun. Bizi halas et İsa. Kişini yazgırman, özünüzüm yazgırılmarsınız. Näletlemen. Özünüzüm näletlenmersiniz. Bağışlan. Sizem bağışlarlar. Bize yol görköz İsa. Näme bersen şolom qaydyp gelir. Çünkü hemmesiň özüňe baglydyr. Kör adam köre yol görkezip bilermi? Şokörlüğün ikisem bir çukur yıkılaymazmy? Sen hem çün ketekin tehelçe ayıbını görüp özüňdäki ulaybam göreňok. Halifamız bize yol görköz. Bizim bilen mol Tanrıyım. Seni doğranene bağıtlene halifamız. Az da orada Hudaýyň kelamyna kulak atýanlar, şoňa uýanlar bagtlylar. Men şunu bilmek isleýän. Seň pikiriňçe näme ol? İsa mätimi? Şu takwa adam İsa'nı öýüne nahara çağırdy. İsa da oň öýüne gelip hojaýynyň ýanyna oturdy. Ançağılır barın. Eşitdiniz mi? Barın oyna. Barın. Olar baran yerinde yakımsızlık ediyorlar. Şeyler mi? Olay al bir yerde näme işleýär? Ne bileyim o? Vay hal näme diýär? Eger bir hakykatdan da peýgamber bolsa özüni ellegir ýana ýalyň nähil aýallygyny bilerdi. Bayalyň ählayplaryny bilerdi. Men oň kimdigini bilýän Simeon. Häzir bolsa maň kulak as. İki tane adam birine bergili bolupdyr. Biri 500 dinar, beýleki bolsa 50. Ýöne bergilerini üdüp bilmendirler. Algyly ikisiniň bergisini geçipdir. Şolon haýson has gowurar. Men pikirimçe haýsynyň köp bergisi geçilen bolsa, dogry aýdy. Görýärmiň şuny? Men seň öýüňe geldim. Sen bola aýagymy ýumagy da suw bermedin. Baýal bolsa aýagymy gözüniň ýaşy bilen ýuwdy. Saçlary bilen hem süpürdi. Sen başta meni öpmedin. Ine görýärmiň, baýal bolsa men aýaklarymy öpýär. Elime çalmak üçin maňa ýag bermedin. Baýal bol men aýaklarymy müşk çalyp okulady. Men şeýle diýen. On görkeden belen sevgisi ähli günälerini geçilenini tasdikleýär. Kimin günäsi az geçilse, on sevgisi mazır. Sen günälen geçildi. Anam seni halas etdi. Barıt aýt. Men Şeýdip İsa ýurt gezip sapal durmuş barada hoş habar wagt edip köp ýerler aýlandy. Oň ýanyna bolsa 12 sany apostol şägirdi, hemde bet kılyklardan saplanan aýallar Maria, oňa Magdalena diýerler. Irodun köşküne kulluk edýän Huzanyň aýaly Ýanna, hemde Suzanna bardy.
Irod padşanyň öz insiniň aýalyny öýlenenini ýazgaran üçin padşa ýoğan çokunurjyny zindana taşlapdy. Näme? Biz Naýyn şäheriniň derwedetine ýetemizde göýlekçiler geçip barýan eken. Jaýlama galyp barýanlary bir dul aýalyň ýek ogly eken. İsa onu görüp, rehimini de tabyda elinde girip, ýaş ýigit men saňa ýüzlenýän, tur diýip. Ondan ölen ýigit janlandy. Şeýdip İsa onu enesine gowşurdy. Sen ondan sonra biziň hemmämiziň garaşýanymyz senmidi? Ýa-da başga bir dünýäge inmelimidi? Halifamı. Halifamı. Bizi Yohan soran diýip berdi. Siz biziň şo garaşýanymyzmy? Ya başga bir dünýäge inmelimi? Bardaňa göreneşdenden gurrunmer. Körler görýärler, maýyplar ýörýärler. Maňa sygynýanyň hemmesi bagtly. Haýşe diýen, meni galdyrsana. Meni egniňe minni. Gelmin, inni görýärmi? Indi men İsany görýän. Bir daýhan ekin ekmäge meýdana çykýar. Oň taşlan tohumlaryň bir näçesi ýoluny tüneçe, on batalyalar guslar çokýar. Bir näçe tohum daşyň üstüne düşýär. Olar gögörýär, ýöne suw ýetmän gurýar tohumnyň käbirleri. Qara tikeniň üstüne düşýär. Gögörünni olaram tiken mowquru diýär. Emma bereketli toprağa düşenleri ötýär. O hasil berýär. Käbir başlar 100 zaneden getirýär. Halifam, näme üçin sen hemişe mysal getirip berdiň berýär? Size älemiň sirlerini düşünmek Hudaý tarapyn berilipdir. Başgalarına ol misallar türen ýetýär. Diýmek olar seresteler de görmeýärler, eşiteler de düşünmeýärler. Ene şo misalyň manysy. Biddäne Taňryň kelamy. Ýoluň üstüne düşen dänler olar şol eşdiýänler. Emma şeytan inanmasınlar, hem halas bolmasınlar diýip Hudaýyň kelamyny olan kalbyndan alyp gidýär. Daşyň üstüne düşen tohumlar bolsa kelamy eşdiýänler hem onu kabul edýänler. Ýöne olan kökü ýokdur. Olan inamyzak bolmaýar. Wagty gelende olar adýarlar, hem gaçyp galýarlar. Qara tikeniň üstüne düşen däneler olar şo eşdiýänler, ýöne olar şu durmuşyň aladalary basýar. Olaram hatil vermeýär. Bereketli toprağa düşenler, Taňryň kelamyny eşdiýänler hem de onu öz kalbyna saklayanlar. Olar çydamyl durup hatil berýärler. Hiç bir adam şemýek onu batyrmaz. Ya da onu gizlemez. İçeri girýänler ışık görürýäli, hemişe şemdan oturdur. Çünkü ayan bolmajak hiç bir gizlinsir ýokdur. Hem de mälim bolmajak hiç bir pynhan dat ýokdur. Şoň üçin hem ünsür gulagasyn. Kimiň ruhu baý bolsa ol ýene-de artar. Kimde bolmasa oň özüne bardyr öýdüp berenem elinden gider. Oğlum, ejem bilen dogonlaryň taňa köçede garaşdyrlar. Görüşmek isleýärler. Men ejem hem dogonlam Taňryň kelamyny eşdiýänler, hem sygynýanlardyr.
Bir gezek İsa yaranlar bilen qaýykda yüzüp barýaka, olary gelin kölüň beýlek kenaryna geçeliň diýär. Şonu yüzüp barýakalar İsa uklapdyr. Hani sizin anamınız? Onsoň olar Galileýaň garşysynda ýerleşýän Gadarinliň ýurduna gelip düşdiler. Kudreti güýçli Taňryň perdenini menden nämisleýän? Haýyş edýän, meni horlama. Sen adyň näme? Legion. Sana ýalwarýar. Bizi diňde gark etme. Bizi şu taýdaky doňuzlaryň arasyny ber. Onsoň arwaklar adamdan aýrylyp doňuzlara geçdiler. Gidin şu yerden. Sen saati oy. Yok bol şu yerden. Hemmeňiz yok bolun. Yok bolun. Yok bolun. Sen nira gitseň menen sen bilen giderin. Sen bilen gitmäge ruhsat et. Bar öňüde. Hudaýyň göz görkezini gurrun ber. İsa hem şagirdleri birler taşlap Vifsaýy dogrady. Ýöne bolup geçen waka barada ören köp adam eşitip oň ýygyna düşdiler. Akşam olaylanny bolsa Simon şeýle diýdi. Mollum,
Adamları koyuver. Özlerini penah hem de bir dögüm çörök tapar yali. Koyulur tügüröktek ovalara gitsinler. Bir çöllük ahiri. Sizin özüňiz bularny harlardyňyz. Ýöne bizde barjady 5 tane çörek bilen 2 tane balyk da. Ey beyik Tanrım! Bütün alemin hükümdarı! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Allah'ın ya. Halk meni kim hazap etdi? Sana iyan şokundurcu diýerler. Sana iliyan öz diýenem bar. Üçüncüler seni täzeden dirilip dünýäniň kadymy peýgamber hazap edýärler. Siziň özüňiz meni kimdir öýdýäňiz? Sen İsa'nın özü, sen Tanrı'nın nefesi oğulsun. Siz bu barada sesiniz çıkarma. Hudaýyň perdendi horluk görür hem de inkar ediler. Onu öldürler. Emma 3 günden soň ol täzeden diriler. Hani kimmen bile gidýär? Men sen bilen gidýän halipam. Ýöne ilk bilen maňa maşgalan bilen goşuşmagy ruhsat et. Egerde yer türmäge başlap häliçinde ýygyňa garanjaklajak bolsaň tapaly mekana tenen peýda bolmaz. Men ýerime ýerjek her bir adam öz hapda pikir etmelidir. Öz takdirini boýunmaly hemişe men ýerime bile gitmelidir. Çünkü kim janyny gorajak bolsa olany ýitirer. Men hatirama janyny bagyş etse olany halas eder. Öz janyň pida edip bütün dünýäň eýesi bolmakdan ne peýda? Eger kimdir bir men öwtlemen kär etse, haçanna Tanryň nepes ogly kudraty beslenip gelenine, o da şonu inkar eder. Men size aýtsam, siziň araňyzda heniz dirika Tanryň sapaly durmuşyny görjekleri bar. Soňra İsa öz ýany bilen ýogany Ýakup hem Piotr alyp ibadet etmek üçin dağa çykdy.
ol ibadet edip durka 100 keşfiyet gödi. Geyimler appak bolup nur saçıp başladı. Birdenem Peygamberler Musa bilen İlyas peyda bolup İsa'nın yakın vakti öljegin hemde Yerusalimde näme boljakdy barda görrüň berdiler. Tanrı'nın buyruğunu berjaydyr. Sen Yerusalim'de ölürsün. Dağdan üçgeliye kelir Piotr İsa yüzlenni. Mollum. Bizim hemmemizin şu yerde bulunmaz katık oğul. Bir düştan çatmadık ya. Bir sen için. Şu vaqt bir bölük bulut peyda boldy hemde ulan üstünden nur saçdy. Haçynna asmandan ýenen uwaz bulutlar göwsüp, "Şu men eziz perdendimdir. Näme diýse kulagasyn" diýenne şagirtler ör gökden geldiler. Muallim, yalvaryan oğluma kömek et. Hayiş etken, onu kömek et. O men yalmıydı oğlum ahri. Ben şagirtlemden onu kömek edin deyip yalvardım. Yön olur kömek edip bilmediler. Ahlaksız ağzın nesiller. Men ne soğutla sizin aranızda bolup çıdak gederin. Hani getir oğlum. Yarasam bitti. Gen yüreğimeli. Ýanyň öz şägirtlerini öwredişi ýaly bize de ibadet etmegi öwret. Ibadet da şey diýerdiler. Ey kudrety güýçli atamyz, bütün älemiň hökümdary. Sen adyňa keramat. Sen bizi halat etjek günüňe garaşýas. Sen asmandaky erkeslegiň ýeriň ýüzüne de ýaýrasyň. Biziň günnelik yrkymyzy her gün ýetirip dur. Hemde biziň günälemizi bagyşla. Bizim özümizi bergiler bagyşlaýas. Azdyrma adana da duşar etme. Dilek edin, dileňiz hatyl bolar. Gözlän tapar. Kapy hakyň siziň üçin kapy açylar. Çünki her bir dilekçe berilýändir. Hemde gözlýäni tapylýandyr. Kim kapyny hakda şoň üçin kapy açylar. Hey da atatı ödöğünün ol balık dilese yılan verip bilermi? Ya da yumurtqa dilese? Oň yerine içyan verip bilermi? Eger de siz qaharlı watыңızda da çağalary rehmet diýen bolsaňyz,
Onu kudreti güýçli ödünü yüz tutanlara hökman keramatly ruhun tiňdirer. Şo sebäpli men size aýdýar. Ýaşamak üçin näme emelliginiň, ýeňiňizde näme geýmelliginiň aladasyny etmeň. Çünki ýaşaýyş iýmitden deri urdur. Beden bolsa geýimden. Siz kargalara seredin. Olar ekenoklarım, qalla saklayan jaýlarym ýok, qallalarym. Şonnu da Hudaý olaň ırsyny ýetirýär. Sizin şo işlerde näme artykmaçlygyňyz bar? Sizin haýty beriňiz öte ünnip, adajykda bolsa boýuňyzy ötürüp biljek. Täl adam başarmayan bolsaňyz, näme üçin başga zatlaryň aladasyny diýeňiz? Ene şuullar alyp görüp, bulaň ötüşine tiýnedim. Bular rahmet çeken oklar ýüpegren oklar. Hatda şöhrat dünýä ýaýran Süleyman paşa da şulaň käbirlerçe geýinmendir. Egerde Hudaý erteti ojaga taslanjak meýdana gotlary şeýle geýindirýän bolsa, sizi geýindirmeňem bir alaçyny tapar. Bet gumandar. Biziň ynamyz artdyr. Siziň ynamyz dareň dänesýaly bolsa. Size mene şu daragda ýödüň köklüň bilen goparda deňde geçdi ýaňyz. Olam siziň deňiňiz etýär. Şonnu günäh işler etmäge demeýildir. Ýöne adygynyga ýürgeniň dat gününe. Goňşuň aljak çagan azyrýanyny göreniňden gowtoň boýunyna degirmenin aşyna atyp, düýpsiz derýa taşlan gowdur. Taňryň sapal durmuş näme meňdi? Ene o şeýle. Adam daryň dänesini alyp meýdanyny ekýär. Däne göwür daraq däl ululýar. Oň şakalaryny kuşlar höwürt gelýär. Men düşünemok, o näme gurrun medýä? Sen näme üçin halgyp ýygnaýanlar, hemem şoň meňdeş zibiller bilen ýyp içýän. Taga adamlar tebebe mätäşdir. Diňe nätalar mätäşdir. Men biri takwa adamlar towba etmäge çagyramok. Men adaşanlar ýola saljak bolýar. Bize taňryň sapalyrym şu ardy gurruňy, o ýerde näme bar? Korkmaň ýaşatyrymdyr. Çünki Hudaý size sapaly durmuşy merhemet etdi. Goşgolumyň satynda pulny gedaýlara paýlaň. Özüňde bir torba etiniň. Şeýdip asmanyny özüňde ebedi tükünmeýän hadyna gazanarsyňyz. O torba ogrum olaýlaşmaz. Onu güýe diýmez. Onuň hadyna nerede bolsa ýürüňizem şo ýerde bolar. Sen zenan öz keseliňden gutulýasyň. Eredin, görün, bu kuturly. Odrat, odrat. Şöhrat, Hudaýa şükür. Yıllar gördüm. Tanrım seni bela beterlerdir korusun. Bizi işlemek için 6 gün verildi. Diýmek derdiňizden gutulmak için şo günden bir ýerine gelin. Ýöne şemme günden. Siz 200'lür. Siz näme şemme güni eşekleňiz ýa-da öküzleňizi suwa ýakmaga gitmeýäňizmi? Ene şu pakyryň şeytan 18 ýylla biýilini büküp goýupdyr. Näme muny ketelinden şemme güni halat etmellämi?
Keremli halipa. Bak sapal durmuşa nasip olmak için min näme etmek? Näme üçin maňa keremilliýe? Hiç kim keremillerler, diňe Hudaý keremil. Sen şowutlar bilýän. Zina işleri etme, öldürme, oğurlama, yalana şayatlyk etme. Öz eneň ataňa hormat goý. Men ýaşlygymdan başlap şol öwütleri dol berja edýän. Sen ýene bir zat etmeli, bar zatlaryň gedaýdyr paýlar. Şonu asmanyna sen hazynaň mor. Ine ondan geldi, men ýydyma düşüber. Ýöne biz sewdegerlere, özümizden barly adamlar. Barly adamlar tapal durmuşa geçmegi nähil kyn görýärler. Barlyň tapal durmuşa geçenden düýäň iňňäň özünden geçen aňsatdyr. Onu kim tapal durmuşa geçip biler? Adamyň başarmayan zatyny Hudaý başarýandyr. Şol Taňryň sapal durmuş diýäniň nirede? Taňryň sapal durmuşy göze görünýän nädir? Hiç kim seret ana olýmaz. Çünkü sapal durmuş her bir adamyň öz kalbyndadyr. Şeýle bir günler geler. Taňryň nepede golunyň görüň günleriň ýekejekini görmäge öwet edersiňiz. Ýöne ýyllarymyň asmanyň bir ucuna ýalpyllap, beýleki ucuna ýetenini görüp bilmeýsiňiz ýaly onam görüp bilmersiňiz. İnsan bu dünýäde kömrem soň ýaly bar. Emma oňa ilk azap çekmek, adamyň onuň ýüze urmegi maňlaryna ýazlandyr. Zemin asman sumat bolsa da Hudaýyň kanuny sehelçede üýtgemez. Köp peýgamberler hem paşalar sizi görýän zatlar görmek istediler, ýöne görüp bilmediler. Eşdýäni eşitmek istediler, ýöne eşitmediler. Biz näme etmeli? Tewratda näme diýilýär? Sen oňa näme düşünýän? Gudraty güýçli Taňryny çyn ýürekden söý. Bütün janyň teniň bilen, bütün gujur gaýratyň bilen, akyl paýhatyň bilen söý. Hemde ýakyn ýadyňy özüň şöwer. Sen kak, şeýle de ýaşamaly. Men ýakynym kim bolmaly? Elbetde şol etkerler edel. Akiyaslar kim? Bir adam Yerusalimden Yerihona barýan eken. Karakçylar onu yaralap, on giyimlerini tıpırıp özünün ölüm haline taşlak gidipdirler. Onun şo ýoly bilen bir ruhany geçip barýan eken. Ol şol adam görüpdir, ýöne duşundan geçip gidiberipdir. Şo ýoldan awadathana gullukçysy Levitem geçip barýan eken. Olam yatan adam görüpdirdi, geçiberipdir. Emma bir Samariýaly yatan adamyň ýanyna barypdyr. Oňa erehminip ýüregi awapdyr. Samariýaly o biçare kömek edýär. Onu eşege mindirip mihmanhana alyp gelýär. Şo ýerde udyn gije oň aladatyn edýär. Gidenni bolsa şo Samariýaly mihmanhanaň eýetine 2 dinariýa berýär. Hemem yarala seretmegi tapşyrýar. Men dolanyp gelemde bolsa sen ähli çykdyjylygyny tölerni ýa. Karakçylardan eziyet çeken adama şol üçüsiniň haýsysy ýakyn hökmüni dogry hereket edipdir. Şolaňa rahmeten adam. Sizem şeydin. Gecicik çağıları men ýanyma goý berin, goý gelsinler. Taňryň sapal durmuş şeýledir. Men hakykat beýan edýär. Kim sapal durmuşa gecicik çağı ýaly ynanmasa olaňa ýetip bilmez. Ýöne kim maňa çağaňdan şeýaly ynansa, oň meni bereni de ynanlygydyr. Siziň araňyzda iň kiçiňiz diýmek iň ulýyňyz bolup çykýar. Näme bolýar? Nazaretli İsa ýaňçy duşumyzdan geçip gitdi. İsa! İsa!
may var ekmin gelsin, bana kömek et. Sen menden ne misleyen? Gözümün açılmağını isteyen. Gözün açıldı. Sen anamın ten gözün açtı. Men görýän. Men ýagty jahany görýän. Men görýän. Şeýlelik bilen İsa Ýerusalemi gurdy. O nira barsa ýoluny uly bäreke garşalýar. Adamlar ondan halas bolmagyň ýoluny salyp bermegi, tapal durmuş barada köprek gurrun bermegini soraýardylar. Bu adam hakyky peýgamber, Kudraty güýçli, merhemetli, meni halas et. Ey Kudraty güýçli, meni halas et. Ey Kudraty güýçli, sana salawat. Bize hak ýol görköz, ey Kudraty güýçli. Onu garşy alýan halk İsany eýýäm öz halifasy hemde hökümdar hökmüni kabul edýärdi. Yer honyna bir salgyt ýygnajy bardy. Oň aty Zakkiýa idi. O salgyt ýygnajy. Üstüýdirak Zakkiýa. Şuň men teň öýüne barmakçy. Men öýme? Kimiň öýüne gitmek isleýär? Zakkiýa İsany nerden tanýar? Oh, yes. Yes, excellent. Kulak asın. Men öz ähli walygyň ýaryny 7 aýlara berjek. Egerde kimdir biriniň göwünde degen bolsam, men oňa 4 esi köp tölerdim. Hiç inanır ya. Halkıt yolunçuyum, Yunan halkıtlarını iyine paylap yörünü asla ananı mı? Gördün zaten. Bugün şöyle Tanrı'nın nazar düştü. Çünkü bir de İbrahim'in neslinden. Yalkayıcı ağdaşanları yola salmaya geldi. Ologasın. Biz Yerusalim'e gideriz. Şo yerde Tanrı'nın perdendi baradaky welilik bilen aýdylan sözler berjay bolar. O but parazlan eline berler. Oň üstünden gülerler. Maskaralary we biýabra ederler. Onu yenjerler hem öldürürler. Emma üçüncü günü o diriler. Anfanyň günälerini ýuwmak üçin öldürjegini bilýänim bolsa, İsa Ýerusalime tarap ýola düşdi. Ýolly oň baran ýerine onu adamlar garşalýardy. Hemme ýerde oň gelmegini begenýärdiler. Onu özleriniň hökümdary diýärdiler. Şähertlerini tapşyr, goýalar seslerini kessinler. Eger dolar seslerini kesseler, olan bereğine taşlarım gıyırıp başlar. Haçan İsa Ýerusalime goly gelip şähere göz düşenne,
Oňa haýpy gelip ağlady. Egerde sen paragat durmuşyňy nämen gorýandy bir bilsediň, ýön ol sen gödüňe görnenok. Şeýle bir günler başyňa düşür. Sen düşmanyň daşyňa garymlar bilen kurşap alarlar, ondan olar seni tozdurarlar. Çağalara seni qararlar. Seni yıkan yumran ederler. Hemmeten men seni haçan görmäge geljegimi bilmäniň üçindir. Şoğunlar Yersalimdäki mukaddes ibadathana, Hudaýy ibadet edilýän ýere meňdemän, jygyllyk bazaryna meňdädi. Yerde Ýüngüýüm ibadet edildi ýazlypdyr. Siz bolsa muny garakçylyk mekanyna urup töňüz. Ol men maallap kovolya. Tutuň onu. Käbir ruhanlyň arasyna İsa garşy çykyşlar artyp başlady. Sebäp halk onu öz hökümdar diýip ikrar edýärdi. Köp adamlaryň diýen hökümdar diýip gylan edip börenlerini eşitdim. Hökümdar? Gedaýlaň, ugurlaň, jelipliň hökümdary. Oňa meňde şir köp görünür. Olar gelýärler-de men hökümdardyryň diýärler-de ýetik gidýärler. Ýalňyş pikir ananmaň. Oňa ýygyna erýänler barha köp belýär. Adamlar oňa anýalar. Oň hökümdardygynydan anýalar. Men size öňünden duýdurýan. Bu düzgünlik häziriň özüne bet edilmese, özüňiz jogap bererdiňiz. Oňaýdan hak. Şo Galileýala diktime wagt boldy. İsa 200 ruhanlary, olaň kalp taýlymatyny barha köp paş edýärdi. Barha köp adamym oň ýüzüne ýerýärdi. Ýön ol şol wagtda düşmanlaryny möçükdirýärdi. Bir sapar İsa ibadathanada bir garyp dul aýalyň 2 sany gara şaýyny sadaka berenini gördi. Bu qatar ahiri. Näme köprek berip bilen okmy? Men size aýdaýyn. Bu garyp aýal hemmelerden köp berdi. Çünkü beýlekleň hemmesi diňe özlerinden artykmasyn Hudaýa sadaka berdiler. Aýal bolsa, garyp bolan soň özüniň ýeşegin sadaka berdi. Bize jogap ber. Sen beýle gurrun etmäge hakyň barmy? Kim sana ıhtiyar verdi? Ilki men soragma jogap ber. Aýdyň ýany çokundurmagy ıhtiyar beren Hudaý me adam. Biz näme diýdik? Egerde biz Hudaý diýsek, onu näme üçin siz ýywanyny anmadyňyz ýer? Egerde biz adam diýsek, bütün halk bizi daşlap öldürer. Çünkü olar ýanyň peýgamberden ananýarlar. Oňa kimin ıhtiyar berenini biz bilemzok. Oňňaly bolsa kimin ıhtiyar berenini men size aýtman. Bir ýedek bir adam üdüm ekipdir. Hem don kärenetine beripdirdi. Köp gatlyk öýünden çykyp gidipdir. Hazır ýygyna mol wagty gelende bolsa, ol öz paýyn almak üçin gulny beripdir. Emma kärenetçiler ogly ýenjip,
Hiç saat bermän ýygyna boş gaýtardylar. Ol ikinji gulny beripdir. Ýöne käreneçler ona menjepdirler. Maskaralapdyrlar hemde hiç saat bermän ýygyna gowupdyrlar. Ondan ol üçüncü gulny beripdir. Emma käreneçler ona menjip yaralap gowupdyrlar. Şonu üdümge ýeti ödüne men nästemkä? Men gowurýan oglumy bereýin. Mundan awtontalar gerek diýipdir. Emma käreneçler onu görüp özlerini bu hojaýynyň ogly. Biz onu öldür. Şonu üdümli haýat bide miras galar diýipdirler. Aýdy ber. Olar onu üdümli haýatdan çykaryp öldüripdirler. Ondan hojaýyny şo käreneçler bilen näme etmek galýar? O da gelip şol adamlar öldürür hem de üdümlü haýatyny başgalara berer. Şeýle bolsa bir hekayet näme anlatýar? Guruluşçylyk gerekmez diýip taşlan taşy gaty gerekli bolup çykdy. Kimde kim şo daşyň üstüne ýykylsa külewren bolar. Egerde daş biriniň üstüne gaçsa, ol onu mınjıradar. Mollum, ýugurýan zatlaryň hakykatdygyny bilýär. Senin ne hil adamdygyny seretmän, kimmeleri doğru yola gönükdirmäge çalışýanyny bilýär. Sen bize aýt, Rim imperatoruna salgy tölemek biziň üçin kanunmy ýa-da ýok? Janap, o seni sözüňde tutjak bolýar. Ana maňa bir kümüşdeňe beriň. Şoň ýüzünde kimiň suraty bile ady bar? Kesaryň kabolso, kesaryň kiň barny kesara. Hudaýyň kyny, Hudaýa beriň. Indi sen näme jogap berersiň? Dusuz çörek bayram goýulýardy. Oňa patlady diýerler. İsa Piotr bilen Ýohanny Paska naharyny taýýarlamagy berdi. Ejer çekip başlamakam siziň bile Paska naharyny ýetim geldi. Men size aýdaýyn. Soňra men oňa Taňryň sapal durmuşy bir jaý bolýança elim tegirip bilmen. Bize üdümüň miwetini merhemet eden, ey Taňrym, biz sana minnetdardyrys. Alyň hemmesini özüňiz paýdaşyň. Men size aýdaýyn, tä bagtly durmuşa ýetýänçäk özümiň suwuny datyp bilmen. Bize yiyecek çörüğümüzü bağışlan. Kudreti güçlü Hudaý, biz sana minnetdardyrys. Biz siz sebepli hainlik bile satılyan men bedenim. Şu hainlik amala aşırlarını meni ýatlardyňyz. Şüküýet edäki täze ögütdiňen men ganym. O siziň üçin nöküler. Ene de maňa dönüklük edýäniň eli ýanymda, şu supraň başynda. Näme de bolsa insan ol Hudaýyň buýruny ýoly bile bar ýa. Ýöne şoňa dönüklük edýäniň dat günne. Bolup bilmez. O bolup bilmez. O boljak zatlar. Dönüň adyny aýt hökümdar.
Sizin ýaşalygyňyz birden ýaşyk çäwrilse. Başlığım kulluk çäwrilse. Şonna kim bolýar? Şonna har ýylan topraq başynda gyşarp ýatanmy? Ýa-da oňa hyzmat edýän? Elbetde topraq başynda gyşarp ýatan. Ýöne men siziň araňyzda diňe hyzmatkar hökmünde. Men ähli görün görgüleme sizem gördüňiz. Şoň üçin men size atamyň maňa wesiýet eden dünýäsini wesiýet edýän. Bu dünýäde siz men toprağyň başyna iyi biçerdiňiz. Hem de tagtda oturup Israýlyň 10 karka neslini ýazgararsyňyz. Onun aramızda dönük yok da. Simon, saklan. Daýhanyň buğdoy harpynyň saýlaşýaly, şeytan siziň hem ýagşyny ýamandan saýlap bilişiňiz syny. Emma men sen anamyň kemelmez ýaly, hem de sen dogry ýola düşüp ýaranyňy da ynandyrarsyň diýip awadat etdim. Kudrety güýçli. Sen bilen dynanyna da ölüme de gitmäge men taýýar. Kulak Piotr. Horoz bir gedek gaýgyrýansa sen men tanymanyňa 3 gedek and içerdiň. Men size aýakapy torbasy diýberem de ýetmeýän zatyňyz barmy? Ýokdy, hemme zat ýetýärdi. Şu günden başlap kimde halta bilen torba bar bolsa götürdün. Kimde pıçak bolmasa geymin satyp alsın. Men size aýdýan. Kitapda ol hatda garakçylyň hataryna da goşulypdy diýilip ýazylypdyr. Men hakda näme ýazylan bolsa bary ber jaý bolýar. Teret, ynha iki tane pıçağı var Kudrety güýçli. Şolar yeterlikdir. Şoň bilen bir wagtda İsa'dan diýen külkülüne düşen ruhani ýaşullar ýygnandylar. Şol aralykda şeytan İsa'nın 12 ýaranlarynyň biri Ýuda Iskariotyň kalbyna simildi. Öýüňizi azartmajak bolsaňyz awadat edin. Ýuda Iskariot İsa'ny bary ýok 30 sany kümüş teňe satdy. İsa insanyň günäleri üçin özüniň ölüminiň goýulýanyny bilýärdi. Onsoň ol wadat etmäge başlady. Ey atam, eger de sen bazawy, men duşumdan geçirmek merhemet etsedim. Ýönür men ıhtiyarımda değil. Näme sen öz erkimde. Şo pursatda İsa'nın ruhunu götürmek üçin asmanyň bir periştini. İsa gara dere batypdy. Oň derler ullukan kan damçalar ýaly ýere damýady. Näme uklap ýatyňyz? Turun. Hiç kim sizi ağdırmadı ýaly awadat edin.
Yuda. Böyle ahlaklı bir yağmurlu men tatyan mılayma. İfa, biz olup saklanı mı? Onu häzirin özünde tuttuk edik. Şu da yeterliktir. Kuturat. Qarakçı tutmağa gelen ýaly eliňe kılıçly mene gitmäge geldiňizmi? Men her gün siz bile awadathanada bolýardym, şonda maňa el galdyraň dokduňyz. Inni siziň günüňiz geldi. Qara güýçler hökümdürge. Tuttuk edik. Yetewan oğlum. Eskerler onu köşkalt dediler. Onun soňun üstünden gülmäge hem de maskaralamağa başladylar. Ha hökümdaryny wa. Ana edem hökümdarlygy. Ben halayt bize näme garaşýar? Bizi halas eder misiniz Kudurat Güýçli? Bizi halas eder misiniz? Eneşide İsan ýanyna di. Men onu asla görmesem näme? Men bile dronlaryny gördüm. Hormatly adama hormat bilen seretmek ýakymlydyr. Senem şodan bir ahiri. Yok, o menne. Men muny İsaň ýanyna görünme antam içeyin. Bir de Galileýden ahiri. Ayrılsan ay. Men sen nämen gurrunly diýeňem bilen mok. İsa gaňrylyp Piotra seretdi. Şonu Piotr İsaň özüne şuun horoz bir edek gıýgyrýança sen meni tanamaýanyňy 3 edek ant çertiň diýeni ýadyna düşdi. Kudurat Güýçli, men günäkär, men günämleç. Men uly günä etdim. Tanrym ýalbarýar, men günäme. Sen öwütleňi inkar edenlerine de sen biziň ata-babalarymyzy bagşlaýardyň. Hatta sen gazaplananda da olary kırgına bermedin. Sen olur öýüň üçin hem öwüdüň üçin rahmet edin. Maňa öz sadyk kuluňyzy rahmet ey. Kudurat Güýçli. Inni seni kim urdu ha? Peygamber bolsaň bille. Inni sen kim urar? Haklalyň. Duruň diýen men size. Onu geňeşeltiň. Tor. Ruhanlyň ýol başçylary İsa'dan soragy üçin geňeşe ýygynandylar.
Bide ayt. Sen şu ithamiyeti diýilýänmi? Men aýtsam, siz maňa ananmarsyňyz. Men sizden sorasamda siz maňa jogap bermersiňiz. Yöne inniden meylek Tanrıň perdendi kudraty güýçli Hudaýyň sag tarapynda oturar. Demek sen Hudaýyň perdendi de. O men şol. Eýdime, kim oňa ýar berdi? Oň näme diýeni biziň hemmämiz eşitdik. Biz onu Pilatyň ýanyna gider. Dogry, oňa jeda berdi. Yer. Şeýlelik bilen İsa'ny Rim hükümdarlarynyň iň zalimi, müňlerçe adamyň haça çöýlenmeginiň sebäpkär bolan Ponti Pilatyň ýanyna alyp geldiler. Yer beýle ýyry gelip, siz menden näme isleýäňiz? Biz sen ýanyňa adamlarymyzy azyryan alyp geldik. O bazarda ibadathanada gol-goluňy çağırdy. Oňa näme jeda bermeli? Tutsak etmeli. Oňa jeda bermek üçin men delil göremok, delil ýok. Onu ýazgyrýanyň sebäbi, ol hemmeleri salgyt tölemäň diýip wagt edýär. Hemme ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar? Sen Ýüdeýanyň hökümdary? Özüň şey diýdin. Ol wagtyny Galileýede başladyn. Hannem şu ýere geldi. Galileýada? Näme ol Galileýalymy? Beýle bolsa, oýoň bilen İrod paşa meşgullansyn. İrod häzir Ýerusalimdedir, şeýledämi? İrodyň ýanyna ket. Awa, sen özüňe kimdirin diýdin? Onun ol sen şähertler diýerler kimler? Adamlar gudurat görkezýärmişiň diýerler. An maňa da bir gudurat görkez? Ey hükümdarım, ol hemmeleň başyna ile azyrya. Ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar şümi? Edin ali, edretlenme. Ona ceza vermeli. On Pilatın yanına ettin. Ol şon soruyan yeri. Ýönol, ölüm cezasyny berer ýaly hiç üretmiş etmändir. Men buyurýan, onu madarjy ýenjip, howk goýbermeli.
Sen bayramçılık münasibetli bir adamı tuttuğluktan moşatmalı. Sen Varavani azad et. Muňa bolsa ceza ber. Varavan azad et. Onu haça çüyle. Ten, onu yenecek. Sen näme garaşýan? Pilat. Meşri İsa. Ol hiç kimi yamanlık edin oba. Onu kaldırın. Märeke bolsa İsany haça çöýlemek talap edýän gazaply galmagalyny dowam edýärdi. Onsoň Pilat Varavany azad etdi. Şo ferman bilenem İsany haça çöýlemegi buýurdy. Geçmeye yol verin. Ayrılın. Çakıl beni. El tarafa kıyımla diye. Kıyımla. Doğanlı olsa ayrılın beni. Ayrılın diye. Dur. Dur diye. Eyten. Adın näme? Ben Simon, Kirineýadan. Eylek geç. Yükleri kesiştirin. Tamam koçlar. Eyvallah. Hadi çekelim. Çekelim da. Düşman Riktarga. Kudreti güçlü. Anha al, iç. Al iç kudreti güçlü. Yerusalim'in venanları. Men üçün ağlamak. Özüňiz hem çağalaňyz üçün ağlak. Egerde gök tarap bile şeýdilýän günler gelen bolsa, onu gurty bilen ähli bar. Sana Hudaý kömek ettin. Biz seň üçün dua okar. Eyvallah. Ezdaklar, Kedra. Ol. Ya şunu yarayım, ol. Telefonları düş. Kedra. Ol diye. Alma denem. Ol.
Ýerde galmaň. Atam bolan günäsini geç. Näme diýenlerini öldürem bilen ok. Öleri halat edýärdi. Hanen ol özüni halat etdinna. Sen halat ýar bolsaň özüň halat et. Al düşdä şoňaşdy. Hani sen öz kudretlerin birini görken? Öňünden aýdylşaly İsa'ny iki sany garakçyň arasynda haça çöýlediler. Yüzlerçe ýyl mundan gölilik bilen aýdylşaly bar bir jaý bolýardy. Ýöne köy geyim däl, tyrly geyim. Hey goýlar. Bunu ýertma. Bunu ýertma diýen. Goýlar ýertma. Gel biýzat şöyle. Gel biýzat şöyle. Han. Biýzat şöyle gel. Han biýzat. Ya görün. Sen kaçaktı. Sen aýtdy. Yerini sen bunu näpmekçi? İsa'ň baş ucuny Ýüdeýanyň hökümdary diýen ýazgyny kakyp goýdular. Sen Ýüdeýanyň hökümdary bolsaň özüň halat et. Egerde sen Hudaýyň ogly bolsaň, onu sen özüňem bizim halas et. Sen Hudaýdan gorkmaýanyň. Ol hem edilsen ki ýaly
Jeda hüküm edilipdir. Emma onun hiç kime eden yamanlığı yok. İsa sen öz sapali. Mekanına barandı meni hatlığın. Sana sözü veriyen. Sen şun men bilen cennete bararsın. Bugün örtanlardı. Birdenne günün guvarlap bütün yerin yüzüne tümlüğü ağırlaştı. Hem bir ağda 3 saatlap devam etti. Yerusalim'in avadatanasının tutusu orta arasından mevzulli. Atam. Men öz ruhumu sana tavsiyan. Yüzbaşı bu bolyan işler görün son Hudaya taqdim edip şeylediydi. Ey Huday, günemet. Büyük keramatlı adam eken. Yaşıllar Geňeşiniň agzasy, rehimli hem hakykatçyl, İsa garşy dilli uşağa gatnaşmadyk 100 wagtly biri İsaň cesedini şemme unnetçini jaýlamagy Pilatdan ruhsat aldy. Günämizi öt. Biz kudreti güýçliň cesedini uğradyar. Uğradı verin ýöne tiýdirek. Ýörüň, eýýäm şenme güni ýetip gelýär. Şemmäň ertesi gün ýerden aýallar özleriniň taýarlan hoşboý isli melhemlerini alyp öwliýa geldiler. Olar gowruň agzyna goýulan daşyň ýerinden süýşürilenini gördüler. Barsalar İsaň jesedi goýulan ýerine ýok eken. Siz canlyny öllüň arasyndan öldüýäňizmi? O bir ýerde ýok, ol direlli.
Ol henidi Galileýede size aydın zatları ýadyňyzda mı? Hudaýyň nefes oğlu jenayetçilerin eline düşmelidir hem de haja süýlenmelidir. Üçüncü günü bolsa täzeden direlmelidir diýipdi. Düşürülüpdir. Onsoň barıp görsek, Gudroty güýçliň jesedi ýok eken. Näme? İsa'ň jesedi ýok eken? Soňra bolsa günýär ýalpyllap. Iki sany perişte peýda boldy. Siz näme? Janlyny öllüň arasyndan gözleýäňiz diýdiler. Bu hakykat. Bize ananaýyn. Bu hakykat. Guburun içi boştu. O yerde Gudroty güýçliň jesedi ýokdy. Piotr, sen giden anay. Gudroty güýçli Isa iki san şagirdine görünni. Olar bolsa tolgunşyp, beýleki şagirdlaryň ýanyna gaýdyp geldiler. Gudroty güýçli hakykatdan da direlipdir. Ol Simony hemmeleri aýtdypdyr. Ol bizim bilen ýoldanlar ýaka. Onu tanımadık. Çöregi dögün wagtynda gelip biz onu tanadyk. Emausta, ol o ýerde näme işleýär? Salam adamlar. Siz näme gen görýäňiz? Onuň näme üçin şeýlep kirler kalbyňyzda ornaşýar? Men ellem maýaklamasy inedim. Maňa eliňizde urip görüň şonda men. İsa'dyň artaňyz. Çünkü ruhta et bilesin bolmaya. Siz meni görýäňiz ahir, men aýdanlamyň hemmeti bir jaý boldy. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de könüliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkaýjy elek bolar hem üçünçü gün ýene de direler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler. Bu olan günahları geçirir deyip yazılanlar bir jaý boldy. Siz on şaýady, sizi atamyň wada eden uçmasyny bererin. Ýöne atmandan emir bolýança şäherde bolarsyňyz. Hudaý size garaşyk etdi. Maňa ýeriň we göýüň hökümdarlygy berdi. Enne bolsa barın ähli halklary atamyzyň oglunyň hemde keramatly ruhyň hatyryna çokundyryň. Olara men wesiýetleriň baryny bir jaý etmege uğradım. Ene menin ahirete sendi hemişe siziň bilen. Amin. Mukaddes ýazgylarda Hudaý Mesih dünýäniň halasyary bolmak üçin geler diýip aýdýar. İsa aleyhissalamyň durmuşy onuň hakykatdan da peýgamberler tarapyndan velilik edilen şahsiýetdigine şaýatlyk edýär.
İşaya peygamber şeýle velilik edipdi. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul doğurar. Bir näçe asyrlar geçen soň İsa'nın doğulmagy bilen bu velilik berja edildi. Mukaddes ýazgylar bu doğuljak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrlar diýip ýylan etdi. Bu İsa'nın fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyrjakdygyny aňlady. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmüne hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýerelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berja etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tasdiklady. Rebbin sözü saptyr. Rebbim, seniň sözüň ebedidir diýip peýgamberler ýylan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi. Gök hem yer geçer. Ýöne meniň sözlerim asla geçmez. İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam yerin bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna, ol öz ýoluna ermegi saýlady. We onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günah etdi ve günäniň muzdy ölümdir diýip ýylan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňladýar. Emma Hudaý Ibrahimyň oglunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimizde ölmek üçin İsa Mesihi iýberdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine erýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar jennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şuň hem İsa aleyhissalam her adama hutşu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, İçerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzülenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňladýar. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony ana markaly, merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rebbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rebbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime gulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekleri de Hudaý barada gürrüň berip,
Onu söýüp ýygyna eriýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onun ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ygtyýar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.